Salam mehriban tomoshachilarim, kanalıma geleniňiz üçin minnetdar. Bugün meniň aşganamda bagry ökün. Bagry ökün ilende hemmämiz bilýär, malyň içki organlary, bagry, öküni, ýüregi, böwregi, içegeti girýär. Hemde gapyrgajygam goşulýar. Men geçen videolaryň birine ýağ gowramda gadynyň büýüne birazçyk ýağ goýdum. Ýöne onu aýyrdym täwäri. Gapyrga gaty ýağlyky. Ne göşüňiz ýaly bu içegede durşuny ýağ. Ne bu bolsa bagry häzir atmaýaryn, ony iň soňunda bisküle garatýaryn. Indi bolsa bir käse tujaga goýdum, hemde tujaga tepeläp, ketçik otda gapagyny ýapyp aram-aram garyp durup tä ýumşaýança pişirýäryn. Men bagry ökeni aşa gyzardyp gowurup pişirmeýäryn. Iň soňunda batyrmalyrak, ýahyna ýalyrak batyrma nahar bolýar. Ýagny suwny doly çekdirmäni alýaryn. Bagry öken nähili pişirseňde tagamly bolýar. Hemde peýdaldyr. Gyzyl et hemde bagyr ganarlygy bejermekde iýleýän iýmeklerden birinji ýerde durýandyr. Ine etimi biraz ýumşaşdy. 20 minutdan, ýarym tagatdan dol tayar boljak. Ine bagryny atyp berdiňem bolýar. Men bagryny goşdum. Men birazjyk kartoşkajygam goşmany gowurýan. Indi bolsa, ine de ünkýaly ketçik ýanýan otda ýarym tagada golaýyp pişirmeli. Ne mehriban tomoshaçylarym, derde derman bagry ökenimiz taýýar. Men soğan goşmadym. Bu etliňize bagly, etleteňiz başdan goşup bilersiňiz, etleteňiz kartoşka, bagyr goşan wagtdan goşup bilersiňiz. Bir bolsa üstüne çiğ soğan doğrap ýemäni gowurýarsyň. Mehriban tomoshaçylarym, eger meniň videolarym siziň döwrüňizde ýaraýan bolsa, like goýup, agza däl bolsaňyz agza bolup, meni goldasaňyz sizden hoşal bolardym. Tesbirlerde bolsa öz islegiňizi ýazyp duruň. Mehribanlar, indiki videolarymda taglykda ýaxşy günlerde duşýança hoş sag bolun.